Balkanda şuğundur östürüp yetiştiriyen kärenesi dayhanlar köfeniyer. Şuğundur Türkme efsanlı meydanlarda östürülüp yetiştirilen gant şuğundurunun hasırını yığınamak işleri devam ediyer. Yurdun velayetlerine şuğul sanlı Balkan velayetinin ekin meydanlarına dövlet tavsırgı esasına dayhanlar şuğundur östürüp yetiştiriyerler. 26-njy fevralda Azadlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Balkanly käreneçleriň gan çuwundurny kabul edýän käherhanalara önüm tapşyrmak boýunça dürli kynçylyklara sedewar bolýanlyklaryny habar berdi. Birinçilik bilen Balkan welaýatyny ösdürilip ýetiştirilýän çuwundurun hasylyny täzeden işläp şeker öndürýär ýaly. Welaýatyň çägine zawod, fabrik ýok. Şol tebepten şuğundur östüriyen Balkanlı dayxanlar yığınan xasırlarını velayetten ta 800 km tövürüvü aradaşlıkta yerleşiyen Mar vilayetining Mar şeker döwlet kärhanasyna tawşırmaly bolýarlar. Munu üçin kärin neçe daýhanlar ýygnan hasyny uzak ýol söküp habarçynyň sözlerini transport çykdyzlaryny öldürnüň hasabyny Mar vilayetine äkitmeli bolýarlar. Türkmen sahasyna şugundyr üstürip ýetişdirýän hojalyklar Mar şeker döwlet kärhanasy bilen şertnama baglaşyp, şol şertnamanyň esasyny öz önümlerini agdalyan kärhana tawşırmagy borçlanýar.

Şeýlelik bilen Dayxan öwrüniň şugundurdan gazanmaly gazanjynyň tas üçden birini ýitirýär diýip wazatdyň habarçy saýdyar. Balkan welaýatynyň esasan iki etrawyna ýagny bereket bu eserdar etraplaryna döwlet plan borçnamasy esasyny käreniçler şugundur ösdürip ýetişdirýärler. Welaýatynyň esen guly etrawyna da geçen ýyl 100 hektar ýere şugundur ekildi. Resmi metbuotu ora bereket etrafının Turkmenistan Dayhan Birleşiğine gant şuğundur eklen 250 hektar meydanın 2000 tonu törüğüne hasıl yığınıldı. Hedir ki vaatda yurtta yekete gant zavod var. Marşakir Devlet Kerhanası 2004. yılda işe girildi. Yöne Havarçiyinin mağlumatına göre Balkan Velayetinin Serdar Şakirinin gündoğurunu 2015. yılın ayağına yurdun ikinci gant zavodunu kurmak işlerine girişlipti. Zavodun kuruluşu bir vada gönüca yalıdi. Binanın boyu yetti, şondan son kuruluşuk tohtadı. Ona pencere oturtmak, içerki suak işleri, teknik ornaştırmak, ona yürütülüştürülen avtonom elektrik stansiyatını kurmak yağlı işler edilenok. Ok. Kaptalından geçten ullakan umarat bu ne mi deyip sorasan, yerli yaşayıcılar ol yerde gamp da vodunun kurulma olduğunu, yönü yani onun kuruluşunun uzağı çekenliğini aydiyarlar deyip azattık radyosunun havarçısı verdi. Serdar şehirini kuruluşu tohtadılan gamp da vodunu bilen gıdıklanıp, radiosunun haberçisi Goloyda Balkan vilayetinin vilayet hakimliğinin ağdalyan kuruluşluğun haberli bir resmi bilen gürüngdeş boldu. Hovupsuzluk yağdayları sebeple anonim şerde çıkış eden resminin sözlerine göre ağdalyan da vodun kuruluşluğunu yerli büdretin hasabını tamamlamak tavşırlıptır. Balkan vilayetinin çeğagini yerleşen dövletin ekin meydanlarına kovucu östürüp yetiştirmek işleri yatırlıp ona derek plan borçnaması esasını kerenetçilere şoğundur ve beylik gök bakçı ekinlerini östürüp yetiştirmek tavşırlıptı. Azatlık radyosunun ova senaga toplumunda Balkan vilayetinin alınıp parlayan işleri idirleyen havarçıdı. Vilayette şuğundur önümçülüğüne 3500 gektar yerin dövlet tarafından bölünüp berlendiğini havar verdi. Prezident Berdi Muhammedov geçen 2018-nji ýylyň aprel aýyna welaýetiň şol wagtky häkimine gan şuwundurynyň ekşini taýýarlyk işlerini gözäwçiligi goşadan üçinip käýinç ýylan edipdi. Türkmenistan halyny parlayan gan önümçiligine garamazdan ýurtda geçen ýyllarda wagtal-wagtal şeker gytçylygy we gymmatçylygy ýüze çykypdy.